Azatlyk radiosynyň habarçylary we çeşmeleri ýurdun ähli sebitlerini internet çäklendirmeleriniň geriminiň ýenide giňeldilip başlananyny soňky wagtlarda online messengerlerden we beýlek platformalardan peýdalanmagyň hasy kynaşanyny habar berýärler. Öňler imo messenger arkaly dasary ýurtlardaky dogan garyndaşlarymyz bilen video jaňda gurulşardyk. Häzir bu platformanyň üstü bilen SMS hem iwerip bolmaýar. Iwerilen suratlary açyp bolmaýar. Dipper sevit ýaşaýjyň Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berýär. Ýöne täze päsgelçiliklerdiňe imo messenger bilen çäklenmeýär. Eýsem internet ulgamynyň tizligi umumyň haýyrlaýar, VPN-ler petiklenýär diýip birnäçe ulanjaýdýar. Türkmenistanda onsuz hem internet ýyllar boyu haýyl galýar. 2021-nji ýylda geçirilen barlyklar bu ýurtda dünýäde iň haýyl işleýän internet turundan peýdalanýanyny anyklady. Ýöne soňky hepdelerde gerimi hasy giňeldilip başlanan internet çäklendirmeleri raýatlarda käbir soraglar döredýär. Azatlyk radiosynyň çeşmeleri ýerli synçylar bu ýagdaýa iki jähetden çemireşmäge tinanşýar. Kimler bu çäklendirmeleri daşary ýurtlarda hereket edýän opozisiýa aktivistler bilen ilteşdirýär. Beýlekler öňkü tejribelere salgylanyp şeýle ýagdaýyň köplenç hökümet agzalarynyň arasyna ýyry kadr çalşygynyň geçirilmeginiň ýa-da beýleki möhüm üýtgeşmeleriň öňü ýyrosyny bolup geçýändigini aýdýarlar. Daşary ýurtlarda ýaşaýan türkmen aktivistleriň çykyşlaryny halka istirmejek bolýarlar. Ýöne ýurdun içinde internet toruny doly pitikleseler de olaryň daşary ýurtlarda dinlenilmeginiň öňüni alyp bilmeýärler. Dipper ýerli çeşme Azatlyk radiosyna beren maglumatyny aýdýar. Ýöne aktivistler soňky bir näçe ýyl bäri ýerli çykyş edip gelýärler. Munyň üçin näme sebäpden Türkmenistana edil şu wagt internet çäklendirilsin. Ýerli synçylar bu ýagdaýa aktivistler bilen bagly habarlaryň soňky wagtlarda ýygjynlaşmagyny, iki türkmen aktivistiniň Türkiýede tutsak edilip muňa bildirilýän garşylygyň internet ulgamyna soňky wagtlarda hasy güýçlenmegini mysal getirýärler. Ýatdasak apreliň ahyrlaryna Türkiýede türkmen hökümetiniň iki tanqidçisi blogerler Alişer Sahatow we Abdullah Orusow Türk häkimetleri tarapyndan saklanyp deportasiýa merkezlerine iýerildi. Aktivistleriň egindeşleri we maşgaly agdalary bu tutsak etmäge garşy çykdylar. Şeýle garşylyk çykyşlarynyň çägine daşary ýurt döwletine ýaşaýan türkmen aktivisti Nur Muhammed Anaýew Gollandiýanyň Amsterdam şäherine Türkmenistana adam hukuklarynyň kemsedilmegine hemde Türkiýede iki aktivistiň tutsak edilmegine protest bildirip video ýüzleme çap etdi. Olay videosunu adam hukuklary kemsedilýän ýurdun döwlet baýdagyna da hormatynyň bolmanyny aýdyp türkmen baýdagyny aýak astyna alyp depeledi. Bu video internet ulgamyna garşyk reaksiýalar döretdi. Esasan ýurt içinde käbir ýeri we ownuk online hasaplar bu herekete nägilelik bildirip ýyly video ýüzleme çap edip başladylar we döwlet baýdagynyň aýak astyna alynmagyny ýadgyrdylar. Anaýew öz çykyşyny ençeme Türkmenistanyň daşary ýurtlarda edil sürgünlükde ýaly ýaşaýanyny, raýatlaryň esasy hak hukuklardan mahrum galýanyny aýtdy we şeýle şertlerde baýdaga ýe çykýan adamlaryň hereketini sorag astyna aldy. Türkmenistanyň konstitusiýasy döwlet baýdagyny döwlet nişanlarynyň hataryna kesgitleýär. Şeýle ýurdun Jinaýat kodeksi döwlet nişanlarynyň hormatyny gaçyrana jeza çärelerini gödüňünde tutýar. Şeýle çykyşlar internet ulanjylarynyň arasyna belli bir derejede rezonans döretdi we Türkmenistanyň internet platformalary baýdak videolar bilen çaýkalyp başlandy. Kimler aktiviste haýbat atdy, kimler onuň dogan garyndaşlaryny nişana aldy, kimler baýdak meýdançalaryna baryp türkmen baýdagyny arkasyna orap öýdleriniň döwlet nişanlaryna bu ýetenişlerini beýan etdiler. Azatlyk radiosynyň ýerli çeşmeleri soňky wagtlarda türkmen aktivistleriň çykyşlaryna hatda ýurdun içinde hem gulak asylyp olary has içkin esewan edilip başlananyny aýdýarlar. Türkmenistana döwlet başçylarynyň hem de olaryň alyp barýan siýasatynyň tanqid edilmegine watan döwünükligi hökmüne çemeleşilip bilinýär. Häkimetler tarapyndan tanqid garaýşlary erkin we özgä pikirlere çydamlylyk görkezilmeýär. Şeýle-de türkmen hökümeti adam hukuklaryny goraýjy gurumlar tarapyndan insan hukuklaryny berk basgylamakda tanqid edilýär. Soňky hepdelerde internet platformalarynyň baýdak videolar bilen çaýkalmagynyň fonuna Ahal welaýatynyň tejeni etrawyna häkimetler döwlet idara kärhanalarynyň işgärlerinden hem de hususy telekeçlerden özleriniň ýaşaýyş jaýlarynyň hem de sowda dükkanlarynyň diwarlaryna döwlet baýdagyny asmagy talap edip başladylar. Geçen ýylyň tomtuny tejeni ýaşaýjylar jaýlarynyň üçeýini baýdak oturtmak bilen boşlandyrylypdy. Ýöne azatlygyň beýlek söhbetdeşleri ýurt boýunça internet çäklendirmeleriniň gaýtadan güýçlenmegini aktivistler bilen ilteşdirmeýärler. Olar şeýle ýagdaýyň öňleri hem gaýtalananyny, hususan ýokary wezipeli hökümet resmiýetleriniň arasyna ýyry kadr çalşygy geçirilmezden odal ýa-da ýurt boýunça möhüm wakalara, üýtgeşmelere garaşylmagyndan odal internet tizliginiň ymykly haýyrlap başlaýanyny aýdýarlar. Ýatlatsak Serdar Berdimuhammedowyň prezident wezipesine getirilmeginiň öňü tirasynda ýurt boýunça internet aragyny berk çäklendirilip başlanypdy. Şu günler hem sol günleri meňdes haýyrlama hasaba alynýar.
diýip ýerli çeşme aýdýar. Türkmenistanyň döwlet media giňişçiligine soňky hepdelerde öňe çykýan käbir wakalar barada aýdylaryna Halk Maslahatynyň başy Gurbanly Berdimuhammedow gysga wagtda birnäçe daşary ýurt döwletlerine sapar etdi. Galiberde soňky aýlarda ýurdun syýasy sahnasyna Gurbanly Berdimuhammedowyň gyzy Oguljahan Atabaýewa öňe saýlanýar. Prezident Serdar Berdimuhammedow Goloýda Moskwada ýeňiş gün münasibetde geçirilen dawralara gatnaşdy. Buradan Balkan welaýatyna sapar edip täze halkara howa mendiliniň açylyşyna gatnaşdy. Ha soňrak Ýaponiýada möhüm saparda boldy. Galiberde resmi mediadan çen tutulsa arkada futbol topurynyň gazanan halkara kubogy soňky hepdelerde öňe çykan möhüm wakalaryň biri boldy. Ýerli finçler internet çäklendirmeleriniň geriminiň giňeldirmegini bolup geçen ýa-da bolup duran wakalar bilen el hökümetde kadr çalşygy ýaly mundan soň bolmagy ahmal iri üýtgeşmeler bilen ilteşdirýärler. Hadatlyk Radio Türkmenistan internet torunyň haýalandyrmagy boýunça Türkmen Telekom aragatnaşyk karhanasynyň resmi tesbir alyp bilmeýär. Soňky wagtlarda Türkmenistanda internet influenserleriniň ýa-ni internet ýyldızlarynyň peýda bolup başlamagy hem käbir halkara neşirlerde habar gymmatyna eýe bolup başlady. Eurasia.org neşri ýa-ni ýakynda Merkezi halklarynyň häzirki zaman durmuşyna gönükdirilen We Project Media websaytyna sargylanyp Türkmenistany hökman ýazylmaly 10 sany TikTok ýyldyzy barada habar çap etdi. Neşir öz habaryna internet çäklendirmeleri bilen tanalýan Türkmenistanyň ýüzlerçe müň ýazyrlaýjysy bolan internet ýyldızlarynyň göze ilip başlamagyna ünit çekdi. Sanawda 2 million ýazyrlaýjydan müňlerçe ýazyrlaýjy üçin auditoriýasy bolan öňüne barjy 10 influencerň sosial hasaplary paýlaşylýar. Internet ýyldyzynyň Türkmenistanyň milyonlarca ýazyrlaýjy toplap bilmegi maglumat akymyny dolandyrýan awtoritar fizikanyň kanunlaryna ters gelýär diýip Eurasia.org neşri ýazýar. Türkmenistana kanun taýdan ýa-da resmi derejede internet toruna girdilen täze çäklendirme ýok. Ýöne sosial ulgamlarda we beýlik platformalarda belli garnyan çäklendirmeleriň ählisi iş ýüzüne amal edilýär. Adatlygyň habarçysy Balkan welaýatyndaky owa hyzmat önümçilik we transport karhanalarynyň birnäçe jogapkar işgäriniň saklananlygyny, olaryň garşysynda ýangıç ogurlugy aýyplamasy esasynda jenaýat işleriniň gozgolanlygyny habar berýär. İşleriň elýän adamlar geçen hepde dizel ýangıjynyň we çalgy ýaglarynyň ýetmezçiliginiň arasynda geçirilen barlyklardan soň saklanypdyr. Türkmen häkimetleri bu hili ýagdaýlar boýunça ne ilaty, ne adatlygyň habarçylaryna resmi düşündiriş berýär. Türkmenistanyň gogaça ýa buğday ekişiniň, orogyň ýa-da paýty ýygymynyň gejikdirilmegi köplenç wada berilen hyzmatlaryň wagtyny edilmezligi, tehnika, suw, dökün ýaly zatlaryň wagtyny berilmezligi bilen baglanyşdyrylýar. Bu gedek sebitde gogaça ekişiniň gejikdirilmegine ekişi wagtyny tamamlap bilmedik kärenneçileriň welaýat häkimine eden şikaýetlerini aýtmaklaryna görä, dizel ýangıjynyň we çalgy ýaglarynyň ýetmezçiligi sebäp bolupdyr. Jogapkärçilikli gowaça ekişi döwrüne oba hyzmat karhanalaryna ýangıç ýetmezçiligi sebäpli müňlerçe hektar ýerde ekilmeli gowaça ekilmedi. Kärençi daýhanlar welaýat häkimine şikaýet etdi. Welaýatdaky Milli Howpsuzlyk Edarasyna barlyga geçirmek tapşyryldy we netijede Gyzlarbat oba hyzmat karhanasyna 250 tonna dizel ýangıjynyň bir kanun näberli husus taraplara satylandygy anyklandy. Diýip adatlygyň çeşmesi aýtdy. Şeýle-de bereket etrafyndaky owa hyzmat önümçiligi karhanasynda we awtologlar parkyna jemi 115 tonna dizel ýangıjynyň bir kanun ýok edilenligi, mawtumly etrafyndaky owa hyzmat önümçiligi we transport karhanalaryna başlanan barlyklaryň bolsa şenni gutarmanlygy aýdylýar. Şu günler welaýatyň ýanyç goýujy beketlerine A95 benzini we dizel ýanyjy satylmaýar. Bu ýagdaý hususy ýük ulaglarynyň üstaşyr geçýän ýük ulaglarynyň sürüjiler üçin uly kynçylyk döredýär diýip adatlygyň habarçysy aýtdy. Habarçymyz bilen anonimlik şertinde gurlaşan adamlaryň tasdiklamagyna görä, häzir ýeňil hususy ulaglara A92 benzini ören çäkli, diňe 15 litr möçberine satylýar. Ýangıç beketlerinde işlanmalar kolonkalaryna dolanyp ýygnalyp goýulypdyr diýip sürüjiler aýdýar. Gyzlarbat etrafyndaky owa hyzmat önümçilik karhanasynyň hasapçysy we dizel ýangıjyny daşaýan ulagyň sürüjisi saklanyp deslapky tutsawhana ýerleşdirildi. Ýagdaýdan habarly resminiň anonimlik şertini aýtmagyna görä, olar sorak wagtyny bu iş bilen ilteşikli adamlaryň atlaryny aýdýarlar. Dizel ogurlugy işiniň bir ujunyň etrap häkimliginiň jogapkar işgärlerine çenli baryp ýetýänligi, arkasy resmileriň köpüsiniň türme basylmagynyň mümkinligi aýdylýar. Diýip adatlygyň söhbetdeşi härlikçe derňegiň
nähil utorjakdygyny, diňe çaklap boljakdygyny belledi. Batyr adly sürüjüniň tasdiklemegine görä, Gyllarbatdaky owa hyzmat önümçilik kärhanasyny işleýän sürüjüler her gün beketden öýlerine degişli dizel ýanygyny alanlaryna 100 litr ýanyç alsalar, 130 litr ýanyç alanlyklaryny aýdyp, hasapçynyň taýýarlan guwanamasyna gol çekip Russiýanyň we Ukrainanyň wekilletleri 3 ýyldan gowrak hareket etmeden soň ilkinji gezek %100 geçiriljek paraçylyk gepleşiklerine gatnaşmak üçin Türkiýe geldiler. Emma gepleşiklere Prezident Vladimir Putiniň gatnaşmalygy sebäpli taraplaryň wekilletleri has pes derejeli resmiýetlerden ibaret bolar. Rus medeniýetynyň habar bermegine görä, gepleşiklerin 15-nji maýda Istanbulyň Dolmabahçe köşkünde geçirilmegine garaşylýar. Duşuklar jurnalistlerin gatnaşmagynda däldi, ýapyk görnüşde geçiriler. Sol bir wagtda Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenski Ankarada Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdogan bilen duşuşmak üçin geldi. Putin Türkiýe sapar etmekden ýüz öwren soň Zelenski hem Istanbuldaky gepleşiklere gatnaşmady. Zelenski Ankara gelen wadyna jurnalistler bilen töhbetdeşliginde Prezident Erdogan bilen gepleşenden soň nähili hereket etmelidigimizi we nähili ädimler ädilmelidigini ara alyp maslahatlaşarys. Möhüm gepleşik üçin bir näçe tagdymyz bolar we ören möhüm kararlary kabul eder diýip aýtdy. Ol şeýle hem Rus delegatsiýasynyň derejesini we ygtyýarlyklaryny öwrenmegiň zerurdygyny belledi. Olaryň öz wasta karar kabul edip bilmeýändigini bilýäris. Sebäbi Russiýada kararlary kimin kabul edýändigi ählimize ma'lum diýip Zelenski Rus wekilletini bezek delegasiýasy diýip häsiýetlendirdi. Zelenski bundan öň Putini Türkiýede %100 duşuşmaga çagyrypdy. Emma Putiniň gepleşiklere gatnaşmalygy Ýewropada 2-nji jahan urşundan bäri dowam edýän iň uly konfliktiň ýatyrylmagyna ýa-da töwüsüň toktatylmagyna umytları pete düşürdi. Amerikanyň prezidenti Donald Trump'yň hem gepleşiklere gatnaşmagyna garaşylýardy. Ýöne 14-nji maýda Kremliň Putiniň Rus delegasiýasyna 4 gepleşikçi we 4 bilermeni bellemegi bilen baglanşykly ýaýradan beýanatyndan soň bu umytlar hem puja çykdy. Häzir ýakyn gündogurun bir näçe ýurduna 4 günlük tapar bilen gelen Trump, eger onuň gatnaşmagy Putin bilen Zelenskiň duşugyny üpçün etjek bolsa, gepleşiklere gatnaşmagy taýýardygyny aýdypdy. Amerikanyň medeniýetynyň maglumatlaryna görä, Trump'yň ýokary derejeli wekilleri Steve Witkoff'yň we Kit Kelly'ň Istanbulda bolmagyna garaşylýar. Kreml tarapyndan ýaýradylan beýanatda Rus delegasiýasynyň düzüminde Russiýanyň gorunlyk ministriniň ornbasary Aleksandr Fomin'ň boljakdygy aýdylýar. Ol 2020-nji ýylyň fevralynda Russiýa Ukraina giň gowrumly çuduş başlanandan soň Belarusda we Türkiýede geçirilen gepleşiklere hem gatnaşypdy. Delegasiýa prezident Putiniň kömekçisi Vladimir Medinski ýolbaşçylyk eder. Medinski 3 ýyldan gowrak odol geçirilen soňky gepleşiklerde hem bolupdy. Ol Russiýanyň Ukraina bilen baglanşykly taryhy öňe sürmelerini ileriletmekde möhüm rol oýnaýar we onuň ýazan taryhy kitaplary garaşly taryhçylar tarapyndan tanqid edilýär. Şeýle-de Russiýanyň toporuny Russiýanyň baş aňtaw müdürliginiň başlygy Igor Kostykov hem girýär. Kremliň beýanatynda Kostykov Russiýanyň ýaragly güýçleriniň baş tabynyň baş müdürliginiň ýolbaşçysy hökmünde görkezilýär. Gepleşikler 2020-nji ýylyň mart aýynda Belarusda we Türkiýede bir näçe ýerde geçirilipdi. Ýöne soňra sowsuz tamamlandy. Zelenski Putin tarapyndan gün gepleşiklerin geçirilmegi teklip edilenden soň onuň bilen %100 duşuşmaga taýýardygyny aýtdy. Ol öňden hem Rus delegasiýasy bilen däldi, diňe Putin bilen duşuşjakdygyny belläp gelýärdi. Putin gün gepleşikleri hiç hili öň şertler goýulmadan geçirmegi teklip edipdi.